Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 2-nji sentýabrda sanyna ýaş oglanlaryň harby borçlugy wagtlaýyn ýyzy süýşürilýär. Ýaşlara salgyt ýeňilligi berilýär. Türkmen işçileri tezi mümkinçilik, daşar yurt maýadarlary bilen hyzmatdaşlyk. Ýewropada en köp satylan avtolog modelleri elan edildi. Ýewropada transfer dogry tamamlandy. İngiliz toparlary 2,12 milliard euro sarp etdi ýaly habarlar ýetirýär. Gelin endi bolsa habarlarymyza giňişdeýin seredip geçelim. Ýaş oglanlaryň harby borçluk wagtlaýyn ýyzy süýşürilýär, ýaşlara salgyt ýeňilligi berilýär. Ýaşlar barada döwlet siýasat hakynda Türkmenistanyň kanuny kabul edildi we kanunyň 57-nji maddasyna laýyklykda çap edilen güni, ýagny 02.09.2022 senesinde güýje girdi. Biz kanunyň käbir degişli maddalaryny size ýetirýär. Kanunyň 26-njy maddasynyň degişli bölegi ýaşlarda okuwyň üzüksizligini gazanmak we olary hünäre ugrukdurmak maksady bilen umum bilim edaralaryny tamamlanan ýaş oglanlaryň ýokary hünär we orta hünär okuw mekdepleriniň giriş synaklaryna gatnaşmak üçin bir gezek mümkinçilik döretmek şerti bilen harby borçluk we harby gulluk hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda harby gulluga çağırış möhletini wagtlaýyn ýyzy süýşürmek. Çağırış boýunça harby gulluga geçen ýaşlar giriş synaklarynyň üstünlükli geçen ýagdaýyna döwlet hünär bilim edaralaryna kabul edilmekde artykmaç hukukdan peýdalandyrmak. Okuwçy we taleplerin zähmet işine çekilmegi. Kanunyň 23-nji maddasynyň degişli bölegi. Okuw wagtyna we okuwdan daşary wagtda okuwçy we talep ýaşlaryň zähmet işine çekilmegine ýol berilmeýär. Şeýle iş olar tarapyndan saýlanyp alynan kärleri, laýyk gelýän we okuw önümçilik tejribeliginiň görnüşi bolup durýan halatlarda ýa-da okuwdan boş wagtyny okuwçy we talep ýaşlaryň döwlet derejesine geçilýän çäreleri, meýletin köpçülikleýin ýa-da özbaşda gatnaşmak bilen baglanyşykly halatlary muňa degişli däldir. Görkezilen zähmet işi Türkmenistanyň zähmet we beýleki kanunçylygyna laýyklykda gurulýa we geçirilýär. Ýaşlara salgyt ýeňilligi Kanunyň 32-nji maddasynyň degişli bölegi bilim edarasyny tamamlanan ýaňy işe kabul edilen ýaş hünärmenleriň girdeji salgydyny zähmet döwrüniň 1-nji ýylyna bellenlen kadasyndan 50 götürüm, 2-nji we 3-nji ýylyna 25 götürüm ýeňillikli tölemegiň tertibini Türkmenistanyň salgyt kanunçylygyna laýyklykda kesgitlemek. Türkmen işçileri tezi mümkinçilik, daşar yurt maýadarlary bilen hyzmatdaşlyk. Türkmen işçileri daşar yurt maýadarlary bilen hyzmatdaşyk üçin tezi mümkinçilik döredildi. Türkmenistan gazetinde çap edilen bildirişde şeýle diýilýär. Hormatly işçiler, ýurdumyzyň maýa goýum siýasatynyň ugralanyp, dünýä tejribesine laýyklykda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi ösüş gatnaşynyň bilelikde gatnaşmagyna Türkmen maýa goýum kompaniýasy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti döredildi. Hormatly işçiler, size Türkmen maýa goýum kompaniýasy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň ösügi bilen Türkmenistanyň ykdysadynyň ösürilmegini gönükdirilen statistika taslamalary, maýa goýmak isleýän halkara maýadarlaryň mümkinçiliklerinden peýdalanmagy we bu gurda hyzmatdaşlyk etmege çagyrýar. Salgymyz Aşgabat şäheriniň Garaşyzlykşa ýolunyň 32-nji jaýy. Telefon belgileri +993 12 48 19 28 48 19 38. Elektron sargysy turkmeninvest.tm. Ýewropada en köp satylan avtolog modelleri elan edildi. Ýyl aýyna Ýewropanyň avtolog bazaryna en köp satylan modeller elan edildi. Peugeot 208 avtology 3 aýdan soň Volkswagen T-Roc avtologundan ýyza galdy. Ýewropa Avtolog öndürjiler birleşiginiň ýyl aýynyky hasabatyna görä, avtolog bazarynyň sowdasy bir neme pesegaçdy. Ýewropanyň 27 ýurduny öz içine alýan maglumatlary görä, ilkinji 7 aýda 6.398.609 teze avtolog satyldy. Hasabat döwründe gibrit modelleriň satywy azalyp, elektrik modelleriň satywy 20 götürüm ýokarlandy. Diňe ýyl aýyna 19.130 sany Volkswagen T-Roc avtolog satyldy. En köp satylan avtologlaryň sany ýa-da 2-nji orny eýelen Dacia Sandero avtologundan 17.228 satyldy. Ozaly bu sanawda öňdelige eýelen Peugeot 208 kysymly ulagyň 16.423 müşterilerine goşuruldy. Ýewropada transfer döwrü tamamlandy. İngiliz toparlary 2,12 milliard euro sarp etdi.
Ýewropanyň öňde futbol çempionatlaryna Tomaska transfer dogry tamamlany. Angliya, İspanya, Fransa, Italiya we Germaniya ýaly ýurtlaryň çempionatlarynyň düzümindäki toparlaryň futbol satyn almak kärnesini bermek dogry 1 sentýabrda tamamlany. Thomas döwründe Angliýanyň çempionatynyň düzümindäki toparlar düzümini güýçlendirmek üçin 2,12 milliard euro sarp etdiler. Bu görkezje 2017-nji ýyldan soňra täze rekord boldy. 2017-nji ýylda 1,16 milliard euro sarp edilipdi. Angliýanyň çempionatynyň 20 öňdäwäji topar 100 milyon eurodan köp möçberde pul serişdelerini futbolçularyň transferlerine sarp etdi. Transfer döwrüniň soňky günlerinde kem futbolçularyň toparlaryny çalşanlyklaryny görmek bolýar. Soňky günde ýa-da sagatlarda amal aşyrylan transferler. Pierre-Emerick Aubameyang Chelsea toparyna geldi. Manchester City topary Borussia toparyndan Manuel Akanji'ni aldy. Barcelona Serginho Dest Milan toparyna kärnesini berdi. Carlos Soler Valencia toparyndan PSG toparyna geçdi. Inter topary Lazio toparyndan Francesco Acerbi'ni kärnesini aldy. Manchester United topary Newcastle'dan Martin Dubravka'ny satyn almak şerti bilen kärnesini aldy. Fulham topary Willian'y täzeden Angliýanyň çempionatyna gaýtaryp getirdi. Liverpool topary Juventus toparyndan Arturo kärnesini aldy. Barcelona topary 11 ýyldan soňra ozalky futbolçysy Bellerini gaýtaryp getirdi. Ine mehriban müşdoklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarym, şeýlekim Türkmenistanyň prezidenti Vietnam Sosialistik Respublikasynyň prezidentini gutlady. Türkmenistan Iran gümrük ulgamyna hyzmatdaşlyk Ahal welaýatynyň täze idare ediş merkezinde meçid üçin halkara beýleşik. Dünýäniň iň uly ýel elektrik bekedi ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Mehriban müşdoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Turkmenistan prilajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanalaryna görüşýänçek hoşta bolun.